medeniyet halkın kalbıdır. Sunumut millet mertebesi. Şugunun uğurlu yalkımdır. Hat yağtıdır erteleri. Qarağımı gülzar eylen. Qadim Türkmen felsefesi. Akan yerden akar arık. Nesil nesile doğan olur. Acap köşkü eyvanlarda. Sunumut bağtaravan olur. Esselamu aleyküm. Aydım saadı vatanımızda. Kahraman arkadağlı yurdumuzda yaşayan mehriban iyileşir, ediz vatandaşlar, aydım saadın hormatlı müştakları. Gülleyen, gül açayan güneşi diyarımızda, Türkmenistan, Ravaşın vatanatı yılmızın her bir günleri bahtiyarlıklara, toy bayramlara veseniye, elbette şol toylarda, bayramlarda olsa, Türkmen aydımdır saadları belent yanlanıyor. Bizim milliliğimizde, medeniyetimizde, sunuğutumuzda, Türkmen dutarını qıcağını, çäksiz sarpa koyyan, medeniyet halkın kalbıdır diyen, kahraman arkadağımızın şanının sağ, ömrünün uzak, belent başının aman bolmağını tüysüröğümüzden arzu ediyen. Mehriban iyileşir, ediz vatandaşlar, ene şeyle yağışı arzular bilen, Türkmen Vadi Teleylim tarafından tayarlanıp yayılma verilen, kamillik yoluna atlı bätişikli etmişimizin täze sanını, sizin ähliňizi tomuş etmeni çağırıyor. Mehriban iyileşir, ediz vatandaşlar, gepleşimizin bu gedek kısany adatdakylardan tapawutlukda olur. Ýagny gepleşimizin bu gedek kısanynda ikinci tapkyrymyzyň 20-nji sanyna gatnaşma hukuk gazanan aýdymçylarymyz öz arlaryny bäteşerler. Elbette mehriban iyileşir, ähliýimizde mälim bolýarlyk gepleşimizin her sanynda halipalarymyzyň biri biziň gepleşimizde mihman bolup ýaş ekenini aýdymçylarymyza özleriniň halipa maslahatlaryny, syndaryny berýärler. Bizim şuun gepleşimizde gatnaşýan halipamyz bilen sizi tanıştyrýar. Türkmen Milli Konservatoriýasynyň ulamy olymy Türkmenistanyň halk artisti Halipa Şemşat Hojaýew biziň şuun gepleşimizde mihmançylykda. Halipa gepleşimizde hoş gördük. Mehriban iyileşir, ediz vatandaşlar. Gepleşimizin ikinci tapkyrnyň şuunky 20-nji sanyna jany sesi aýdymlary ýerine ýetirjek ýaş ekenini aýdymçylarymyz bilen sizi tanıştyrýar. Olar Türkmen Milli Konservatoriýasynyň 3-nji ýyl talibi Ögözürdi Haji. Şeýlekim Akaly welaýatynyň Göktepe tarabynyň ýaşaýjysy Annegelli Atasary. Şeýle-de Balkan welaýatynyň Medeni döýüniň aýdymçysy Garaja Garajaýew. Ýigitler gepleşimizde hoş gördük. Mehriban iyileşir, ediz vatandaşlar, şuunky gepleşimizde jany sesi aýdymlary ýerine ýetirjek aýdymçy ýitlemede sadanlarly geçjek usta sadanlar ýitlemede bilen sizi tanıştyrýar. Olar zekini sadanlarymyz Meýlis Täjip, Nurguly, Hojamguly. Şeýle-de toýly Orad geldi. Hemde Ögöz Gelmurad. Ýigitler, sizem gepleşimizde hoş gördük. Gepleşimizin şugun ikinci tapkyrnyň 20-nji sanyna biziň aýdymçy ýitlemez öz arlaryny bäteşerler. Elbette Şemşat Halipa gepleşimizin geçen sanlarynda biziň şu ýaş ekenini aýdymçylarymyz bir näçe jany sesi halipalarymyzyň miras galan aýdymlary öz owazlary bilen ýerine ýetirip ileşmemizden gelen SMS-ler teklipler esasynda şu ikinci tapkyrnyň 20-nji sanyna gatnaşma hukuk kazandylar. Indi bir ileşmemiz şuýnam hatamyr täsirli bolar ýalyk. Mehriban ileşer gelin gepleşimizin geçen sanlarynda şuun gepleşimizde gatnaşan aýdymçylarymyz näil aýdymlary ýerine ýetirdiler. Gelin şoň şuun gepleşimizin geçen sanyna pursatlary gysgaça tomuş edelim. Boyu terlemekler kamatı daley. İnne bar hatım kalbim yürügün. İnne bar hatım kalbim yürügün. Baştan mehrim hemra olun dostum fin. Yendelin atallar çayım çürügün. Kış günüm yad eyle gülüm dostum fini. Ağlar bir yara
Mehriban iýleşer, ediz watandaşlar, ene biziň ýaş ekeni aýdymçylarymyz şul aýdymlary bilen iýleşmeden gelen, sizden gelen bir näçe SMS-ler esasynda şuňky ikinji tapgyrynyň jemleýişine gatnaşmak hukuk kazandylar. Ilki bilen gepleşiň başynda şu gazanan üstünlikleri bilen aýdymçylarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Elbetde mundan meýlägem üstünlikleň rowaşlyklaryň ýaranmalygyny tüýsürekden arzu edýär. Şemşat Halipa, Gahrman arkadaşly ýurdumyzda türkmen aýdym sahatlary belent ýaňlanýar. Ediz arkadaşymyz biziň milliligimizde, medeniýetimizde, sunuňatymyzda şeýaksiz hormat sarpy goýýar. Elbetde Türkmenistan rowaşyň watan ýylynda da biziň milli medeniýetimiz, sunuňatymyz hasym dawarlanýar, şöhratlanýar. Elbetde Halipalarymyzdan miras galan aýdymlar sahatlarymyz ýaş şäherden dillerini estrada görnüşini täze öwşün bilen halkymyza getirmäge ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen. Halipa fekodumyň başyny işler dogrusyna duýsan şu gurrunlary maşada. Gahrman arkadaşymyz biziň ýaş oglan gyýlamyda şu aýdym sasun gotuny öz ýoluny bir alyp gitjek bolýan ýigitlerimize gyýlamyda şeýle uly mümkinçilik döredýär. Gahrman arkadaşymyz biziň medeniýetimize, sunuňatymyza uly üns berýär. Ne şu kämillik ýoluny atly gepleşigem näme? Ne bir näçe wagt bäri dowam edip dur. Ne şu sanyda ne şu ýigitlerimiz öz aýdymlaryny aýdarlar. Ne şu aýdymlarym näme? Halk aýdymlaryňam öňden gelişi ýaly şonu bir ýoýman. Emme sözünü sadyny dogry, dürüst ýerine ýetirmeklik şu zatlar ünlülýän bir gepleşikde. Şun ilmi damany şun görýän ýaş bagş sadanlarymyzam ne hasam şu gepleşiň üstü bilenem ne biziň halipalarymyzam köpsi şu gepleşige gatnaşyp özleriň degerli maslahatlaryny berip dururlar şu oglanlara. Näme şu ýigitlerimize de geljekde şu aýdym sasun gotuny ilmi dama öz okuglaryny, aýdymyna, sadanyna işlerinin rowaja almagyny arzu edýän şu pursatda da Gahrman arkadaşymyza biziň medeniýetimiz üçin, bütün halkymyz üçin, biziň şu ýaş oglan gyýlamyz üçin edýän aladasyna köp sag bolsun aýdýan Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun edýän işler ilmide rowaja alsyn. Köp sag bolun Şemşat Halipa, eden arzu bolanyňyz hasyl bolsun. Ordanım Gahrman arkadaşymyzyň saýasynda biziň medeniýetimiz, sunuňatymyz pajarlar we Gahrman arkadaşymyz ähli ulgamlary bilen bir hatarda biziň türkmen medeniýetimize, sunuňatymyza şeýaksiz sarpy goýýar. Elbetde ýaş ekinleri ýüze çykarmak maksady bilen hem ýurdumyzda bir näçe bäýatçylyklar geçirilýär. Halipa biziň gepleşigimiziň maksady ýaş ekinleri ýüze çykarmak maksady bilen halipalarymyzdan miras galan aýdymlaryň asl nusgasyny ýoýmazdan halka getirmek, kämil görnüşini kämilleşdirmek maksady bilen taýýarlanyp ýaýylma berilýär. Elbetde bize tomajada oturan iýleşmede hem garaşýandylar, gepleşigimizde gatnaşýan şu ikinji tapgyrynyň jemleýiji sanyna ýigitler näle aýdymlary ýerine ýetirerkädi. Häzir sahnamyzda ilkinji bolup çykyş etmek üçin Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 3-nji ýyl talibi Ögödürdi Hajiýewi sahnamyzda çagyrýar. Ögödürdi ilki bilen gepleşigimiziň ikinji tapgyrynyň şuňky jemleýiji sanyny hoş gördük. Ögödürden Halipa iýleşmeden gelen bir näçe SMS-ler, teklipler arkaly biziň şuňky gepleşigimiziň jemleýiji sanyna gatnaşmak hukuk kazandy. Ögödürdi gepleşigimiziň şuňky sanyny näle aýdym getirdiň? Salamu aleykum Halipa. Men şu kämillik ýoluny atly bätleşikli gepleşige ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdym armanyny men armanyny sözleri Döwlet Murat Nuriýewiňki Sady Baýly Allah Muratowyňky ikinji ýerine ýetirip berjek aýdym türkmen halk aýdymy Ýagma Bulut. Biz talip ýaşlara şunu ýaly mümkinçilikler döretip berýän hormatly arkadaşymyza köp sag bolsun aýtýarym. Cemalini ýeňasyny gizlende
hasratını senledin olar. Bu derdi biriler bolar dermanla. Kaçan bu derdime bolardın derman. Beni de darmanla ben armanla. Kaçan bu derdime bolardın derman. Beni de darmanla ben armanla. Dedin bile koydun beni armanla. Beni de darmanla ben armanla. Bir bölücük bulut gelýär ýagmaga. Yarım nenen çıkar koyun sagmaga. Gözüm düştü yakan dağı düğmäňe. Ýagma bulut sögür yarym üstüne. Bir bölecek buludey gelýär ýagmana. Yarım meniň çıkar koyun sagmana. Gözüm düşdi yakan dağı düğmäge. Ýagma bulut sewer yarym özine. Elmegindäki gül kumaşyn ıncıtma yarmy çıkmadın aşyn. Elinle yağlı filmadın yaşın. Yağma bulut sever yarım özine. Elinle yağlı filmadın yaşın. Bal bolsandan mene yarım özine. Yarım özine. Eline benim yâri güllük nedeni. Başına tanan yüpek mazani. Boynu yoğun yardan alsam patani. Yağma bulut sever yarım özine. Yarım otursa değil ağ içinde. Tiran ettim ağda tağlar içinde. Hayıl diyer gönlüm arman içinde. Yağma bulut sever yarım özine. Hayıl diyer gönlüm
Köp sağ ol ögöldürdi. Ýerine ýetirip beren aýdymyňyz üçin. Mehriban ýylaşlar, edi watandaşlar siz ögöldürdi Hajyýewiň ýerine ýetiren aýdymlaryna diň salyňyz. Halipa, ine ögöldürdi halipalamyzdan miras galan aýdymlar ýagmy bolup şeýle-de armana diýen aýdymy öz boşu owady bilen ýerine ýetirdi. Biz bilýär halipa şu armana diýen aýdymy Merdan Nurgulyjew estrada ýoluny ýerine ýetirip halk köpçüligine diňleýijilerimize ýetirdi. Şeýle-de ýene orada belli kesmel halipa ögöldürdi Hajy siziň zähmet çekýän Türkmen Milli Konserwatoriýaňyzda bilim alýar. Ögöldürdi bir ýyl geçen gepleşiklerimizdäki ýaly özün erkin duýmady. Halipa siz bolup oturuňyzdanmy, näme birazjyk ýaýdan urak aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Onu da ögöldürdi tuwalama iýleşmeden gelen bir näçe SMS-ler teklipler arkaly biziň gepleşigimiň şuň kitanyna gatnaşmagy hukuk kazandy. Indi ögöldürdi berjek halipa maslahatlaryňyz bolsa, synlaryňyz bolsa başlygyny. Öwedurdy nişun şu wagtlaşykdy şu gepleşige gelemde ne şonu görüp galym öwedurdyň çykyş edýäni. Bizde Türkmen Milli Konserwatoriýa bagşylyk sanat kafedrasyna dutar da aýdym aýdýardy hüner molimy magtumly diýip biziň aýdymçy ýigitimiz şonu öwrenýär. Ýöne men dogrusyny aýtsam şu estradada aýdýanyny birinji ýerde gördüm. Indi şu aýdasym gelýär. Öwedurda ýetaş estradada aýtsa hat gowuljak ýabyp durgunymy sebebi sesin şoňa hat bir ýyl ýakyn gowy geçipdir. Dutar taduralyna da ne seni tavsirýa şonu da gowy ýerine ýetirýär. Ilmi dama çärelerde, bayramçylyklarda da çykyş edip dur telýär ilmlerde da konserwatoriýa çägine geçirilýän bayramçylyklarymyzda da aýdym saz bilen çykyş edýär. Ýa-ni iki tane gowy aýdymlanan Balkan vilayatyna damana ýollaryna aýdylýan aýdymlar öwürdi saňa da üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun Şemşat Halipa arzuwlaryňyz hasyl boldum. Öwürdi biziň zemundan meýlägem okuwňyzy üstünlükli tamamlap saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup ýurdumyzda bir gerekli hünärmenler bolup albertde ustad Halipa başlygyň bir bolup ýetişmeňizden tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ olun. Mehriban ýylaşlar, edid watandaşlar, öwürdi Hajyýewiň ýerine ýetiren aýdymlary siziň göwnüňizde ýaran bolsa, onu biziň 05-32 belýimizde öz SMS-iňizi teklipleňizi ýollan. Häzir bolsa gepleşigimizde ikinji bolup çykyş etmek üçin Ahali welaýatynyň Göktepe tarawynyň ýaşaýjysy Annegelli Atasarifi sahnamyza çagyrýar. Annegelli gepleşigimizde hoş gördük. Şemşat Halipa Annegel Atasarif gepleşigimizden geçen zamanlarda bir agdak kesipdik. Gyzak saat uralyny erkedýär. Gyzak saat uraly bilen baglanşykly bir näçe aýdymlar ýerine ýetirýär. Gepleşigimizden bu gedek sanymda näme aýdymlar ýerine ýetirýär? Onu Annegelliň gözüne sorýar. Annegel başlygy sözde. Salam alaykum Halipa. Men şu gepleşigimde birinji ýerine ýetirip berýärdim. Goşa ahyrymda moňly pelgelen döredülen. Ustad sadyna kompozitor at Alifin badyna döredülen. Feritmeden aýdym getirdim. İkinji ýerine ýetirip berýärdim. Geldi wäşiň töllerini Halipa sadyna Akbarat Şarifin badyna döredülen. Çeşberden aýdym ýerine ýetirip bermegem. Eger mümkin bolsa ýerine ýetirip bereň. Biz ýaşlar üçin şeýle ol mümkinçiliklerden edi arkadan badan jaňa başlyk ömürde bolsun. Tutýan tutumlary işler ýerimizde bir wajalsyn. Köp sağ olun Annegelli. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ýerine ýetirjek aýdymyňyzdan kämil görnüşinde ýerine ýetirmeňiz arzu edýär. Onu näme? Üstünlük kemraňyz bolsun. Bahar gel he baştan şey
çiçeği Çeşmeler dağlarım açık açık Şol paçağa talim eder gerçeği Göl başından bu yakar çeşmeler Çeşmeler, çeşmeler, akar çeşmeler Dağ yamağın boğuşak akar çeşmeler Teşne bana kanlı şeker çeşmeler Benim aşkıma düşün ince kanet etme Cenanı vafıl olun şirin canı etme Cennette cavudanları ul mekanı etme Düşün gözlerim kıyıcıvana keretti Yarım yaşadan yaşı ben yamana keretti Kara ülpüm velleyli cemalın varlıkadır Perilerin sultani Neçre padişadır Men dünyarım aşkından öldüklüğüm rovadır Nefrine davagarmin yıkıp gülüm kuvadır Oğlun kimin bu çeşmen Ögoyana Kuşu çarmaşır ayrılmar kakilinden Acılı şeker şekerleri daha içre dilinden Halvat yerde cem olup kuşum nedip dilinden Ağirine dal çıkanı ardı vayna teretme Aralan kimin dalmanıp akıl kuşum alıp gittin Yerkim görse cemalım
Köp sağ olun ana geldi. Yerini yitirip beren aydym üçin. Halipa bizim şu halipalarymyzdan miras galan bir näçe halipalarymyzyň döredük giden aydymlary häzirki günlerde de dillen dillere, nesilden nesillere, dögürden dögürlere geçip bizim şu günlerimizde şimdi gelip gitti. Elbette ana geldim halipalarymyzdan miras galan aydymlary bir gyjak saguranyň owady bilen öz bolşy owady bilen bir aydymlary ýerine ýetirdi. Indi halipa ana gelip berjek synaňyz bolsa, maslahatlaryňyz bolsa söz sizden başlasyna. Ne ana geldi neme seyretmez hem de çeşmeler diyen aydym aýtdy. Bu aydymdan kisem halk köpçüligine bagşylan sadanlaryň arasynda ürjedip aýdylýan aydymlaryň biri çeşmelerin hem bizim kamçı kompozitorymyz Akmurat Şarif halk artistimiz ne döretden kän aydymlary var. Ne köplenç diýen ýaly bagşylar şonu ýerine ýetirýärler. O mukamçı kompozitor da diýär, o aydymlar döredýär. Onu bagşylarym, dutar bagşylarym estradada da ýerine ýetirilýän, gowurlayan aydymlaryň biri. Onu seyretmedimne Atawliýew biziň geçen halipamyz, gyjakçymyz, oňam şeýle köp aydymlar var. Gowy aýdyp oturdy ona käkilik diýdi, halçy gelin ýene şoňa medes dostum sen niye gowy aydymlary saýdym döredip giden halipaň ne şu seyretmedýän aydymam saýdymy biziň geçen şahyrlarymyzyň sözüne döretdi de ne bul aydym öktürüp esas köplenç ýerine ýetirýär diýeni esas oglanlarymyzdan bagşylarym toýlarda, tomolarda, bayramçylyklarda ýerine ýetirip aýdýarlar. Nahany gelle sen tek ýaş oglan geljeňme özüňe mine gyjak saguralym çalýan esas şol bir sagural bilen çalyp aydym aýtmaklyk hasam özüňe bir aydym aýtmaklykda bir hili kämil bolmaklykda bir tergi berýär-de. Esas şoň peýda etken. Ýöne esas bir ýaşlara näme öwtünde beresim gelýär. Any gelýär azyjyk çekinmeýänrek aýtmany saňa maslahat berýän. Onuň sözlerine de azyjyk arasynda bir ýalňyşyp sözüň käwat ol hem adamda da bolýan tek biziň geljeňiz we sözüň ýerini çalyşyp aýdýan şonu o üns berip onuň esas anam şu köprak halipalar diňle özüňe bir belli halipa tutunulmasaň has gowy ýöne egerde tutunmadygan bolsaň bir özüňe belli bir halipa tutunanda şo ýol kämil bolýar-da gakyrman arkadan biziň halipa şäherlik ýolumyz dikeldi. Öz kitaplaryna da ilmidama duşuklaryna şu halipa şäherlik ýolu barada köp zatlar aýdylýar. Halipasy bolan ýol ol kämil bolýar. Sebäbi ol ýol nesilme nesil dowam edýär. Senem nesip bolsa gowy başy bolup geljekde özü senem şägird ýetişdirersiň. Saňa näçe aydym sadyň soňuna ýetmek ýokda köpräk diňläp şu her diňläňde de şu o öwrenimi käň diýäňem bolyn şoň ýene de bir kemýer çykýar da näçe aydym aýsaň öwrensiň soňuna ýetip bolanok. Saňa näme şu bagşy aydym sady ýolunda ulu üstünlük arzu edýän. Köp sağ olun Şemşat Halip arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onu näme anna gelip halipaň beren maslahatlaryny gödegine tutup kämillik ýoluna hasam kämilleşmeňizi öňe gitmeňizi tüýsürekden arzu edýär. Türkmenistan rawaşyň atan ýylynda da diňe rawaşlygyň üstünliklerini ýaranmagyny tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ olun. Mehriban ileşir, edid vatandaşlar, kämillik ýoluna aty bäsleşikli ýetişimiz dowam edýär. Sizem tomuş etmeňiz dowam edin. Häzir sahnamyzda 3-nji bolup çykyş etmek üçin Balkan welaýatynyň Magtymguly etrawynyň medeni döýüniň aýdymçysy Garaja Garajaýewy sahnamyzda çagyrýar. Halipa Garajaýew gepleşigimiziň geçen sanynda bir halipalarymyzdan miras galan bir ogdan aýdymlar joşuny owady bilen ýerine ýetirip iýleşen bizdenim gaty köp esemesler gadanmak başaran aýdym şeýgidimiz. Bu gedek gepleşigimizde näme aýdym getirdi? Garaja söz sizden. Assalamu alaykum Halipa. Men kämillik ýoluna atly gepleşige birinji ýerine ýetirip berjek aýdymym Türkmen halk aýdymy Haraýym döňü. Ikinji ýerine ýetirip berjek aýdymym Türkmen halk aýdymy Anjytma. Eger mümkin bolsa başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Biz ýaşlar üçin şeýle atalyk aladalaryny etýän gahrman arkadamyzyň jan sag bolsun tutýan tutumly işleri elmidama rowaj alsyn. Köp sağ olun. Garaja arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Üstünligim hemraňyz bolsun. Onu aýdymyda başlap bilersiň.
Vak işittin benim ardımda yar harayımdan Hirvana de koda yar Akır gülmüşüm Vak işittin benim ardımda yar harayımdan gelgelinden Hizran tıyğı bilen çırda maligi Ay hizran tıyğı bilen yar Akşeki vallahi Vakti kelimdi yapamızı bağlaylı Sola yere çıkımlar Akşeki vallahi Vakti gırradı bolsam yar yanarımdır gelgelinden Ay nereli diyor bunu yavrum Yar vaktin olik Vaktin kakulu başıma Adına tanım Değdiğine malım yar Bak bundan gelip ben Vak benim dostum şudur yar Hebrayımdan gelgelinden Heydine malım yar Aklımdan gelip ben Vak benim dostum şudur yar Hebrayımdan
with yetime qara gözli anjutma Hey inni gider walla mata mi wan ya namale Hey yanına le Hey atangala aşıklarım boy kanana kanana Hey men harmanım kıyametin gününe vesiyetim kara gözlüğün boy anjutman kayetman anjutman kayetman Hey bolinça le Hey benim şaya bakıl bağım boy alinça alinça Hey adam agar kılmamadın bari can vesiyetim kara gözlüğün boy anjutman kayetman anjutman kayetman Ay vesiyetim kara gözlüğün Hayat vesiyetim kara gözlüğün Anjutma kayetma
Berekella, köp sağ ol Garaja. Yerini yitirip beren aydımlaňyz üçin o adyňyzy mundan belent ýaňlantym. Şemşat Halipa şahirlemeden şanyhlaslar ýeli sogurluk gitmez diýen bir dürdäni setirleri bar. Ene Garaja da şunu bilen ahlas edip aydymlary ýüreginden joşuryp ýerine ýetirdi. Biz Garajany öňüm tanaýas ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda özüniň bir ajaýyp aydymlary bilen çykyş edip halkymyzyň dinleýijilerimiziň söýgüsini gazanyp gelýän aydymçy gitlemizin biri. Ne bu gedegem öz owady bilen aydymlary ýerine ýetirdi. Indi bir Garaja bir de tomajada oturan iyileşmeden öz ýanlarynyň öz synlaryny berendirler. Ne Halipa sizem berjek synlaryňyz bolsa, maslahatlaryňyz bolsa başlygyň. O Garaja töwreme bu aydymy. Seslemlemine şu aydımlara mara her kim öz aydym aýdyş ýerine ýetirjilik bolýar-da. Ne orta sesde aýtmak bolýar, ýokary sesde aýtmak bolýar. Aydymam özüňe kuýuňa görä saýlanýar. Sebäbi aydymlaň halk aydymlaň içinde bir güýçli ýerine ýetirmek kyn aydymlar bolýar. Garaja da şu aydymlaň bir kyn ýerine ýetirilýän aydymlar saýlap alypdyr. Ony her kim bir alyp bir aýdy berip bilmeýär. Sebäbi incitmanam, haraýym dönýünem köp bagş aydymam bilen ok. Sebäbi kyn aýtmak aydymda ol aýdylyşyk bir öwrenende hat gowy ýerine ýetirmeli, usatlyk talap edýän aydymlar onu da tölemene gowy ýerine ýetirdi. Sesem gowy onuň erkek oglan bolup ses beýikligi ýokary derejede aýtýar. Onu ýoksam o ýigitlerimiz pesrek düzgün aýdýar da aýdymay. Onuň ses alşam gowy özüni kän incitman arkyn sesini goýberip aýdy bilýär da entegem hazır mümkinçiligi bar. Saňa näme geljekde üstünlük ardy edýän köpräk halipalar dinläber. Biziň ýurdumyzda belli wagt bolup gitmeň ardy edýän. Sağ ol Halipa. Köp sağ olun Şemşah Halipa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Garaja bizem size mundan beýle sunugat ýoluny, dörejlik ýoluny, üstünlükleň, rawaşlyklaň ýaranmalyny ardy edýär. Elmydama bir täze eserleriniz, aydymlaryňyz bilen ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda çykyş edip mehriban dinleýijilerimizin hemişe söýgüsini gazanyp gezmeňizi galy berde bize tomajada oturan iyileşmeden SMS-lerini gazanmaňyzdan tüýsürekden ardy edýär. Köp sağ olun. Mehriban iyileşler, edil watandaşlar kämilik ýoluny atyp teşkil etmişimizde aydymçy gitmeden jany sesde ýerine ýetiren aydymlaryny diň salyňyz. Ene Şemşah Halipa kämilik ýoluny atyp teşkil etmişimizden ikinji tapgarynyň şu gün jemleýiji sanyny biziň aydymçy gitmeden jany sesde aydymlary bir-biriniň joşguny, hyzugly ýerine ýetirdiler. Şu günkü gepleşigimizde çykyş eden aydymçylarymyzyň zehiniden bize tomajada oturan iyileşme saýlar diýip umyd edýär. Elbetde biziň şu kämilik ýoluny atyp teşkil gepleşigimizde bize tomajada diýen iyileşme biziň gepleşigimizde işe gatnaşýan tomaşaçylar bizde ýene bir ýola sag bolsun aýdýar. Bize ýollaýan SMS-leriňiziň teklifleriňiziň sanyny barha artdyryp we gepleşigimizde ýeňjini saýlap bilersiňiz. Ene Şemşah Halipa gepleşigimiziň bugünkü sanyny mahirlap barýar. Gepleşigimizde gatnaşan aýdymçy gitmede, sadan nary gitmede galy berde bize tomajada oturan dinleýijilerimize ýetirjek arzuwlaryňyz bolsa Halipa başlaýar. Ne şu gün töwleme 3 tane ýigidimden şeýle gowy ýerine ýetirdiler. Üçüsiniň hem sesem gowy geljegi wa töwleme bir-birinden gowy aýdym aýtdylar. Onam näme ýan gaýsyňaly ne telegörjilerimiz özleri haýsyny gowy bolsa onun bilen näme hemmesem gowy ýerine ýetirdi. Ýöne her kim gowy ýany bolýar şolar öz tekliplerini, öz SMS habarlaryny iýererler. Ne çünkü de üstünlük ardy edýän Nedi poza geljekde gowy bagşladynan ýetişmeň ardy edýän. Ne şu pursatda da näme şular ýaly uly mümkinçilikler döredip berýän. Biziň ýaşlamyda ähli urda öwrenmäne, okumana, uly ýol açan Bahriman arkadamyda şu pursatda köp tag bolsun aýdýan. Bahriman arkadamyň jany tag bolsun edýän işler elmydama rawajalsyn. Köp sağ olun Halipa. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Gepleşigimizde gelip beren gadakly täsiri görüňlüğüňiz üçin, Halipa maslahatlaryňyz üçin, alyp barýan Halipa şähertlik ýoluňyzda, galy berde alyp barýan işiňizde diňe üstünlükleň, rawaşlyklaň ýaranmalyny ardy edýär. Elmydama şu Kahraman arkadamyň saýatyny, berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüni diňe bagtdan paýlysylygdan serpaýly bolup gezmeňizden tüýsürekden ardy edýär. Sağ olun. Kämilik ýoluny atly teşkil etmişimiziň şu günkü sanyny jany sesde aydymlar ýerine ýetiren biziň ýaşlygyň aydymçy gitmez ögüldürdi Hajifa, Annegel, Atasarifa galy berde Garaja Garajaýew. Ýigitler size de uly sünnükler ardy edýär. Mundan meýle hem sunugat ýoluny
diňe öňe gidişikliň, rawaçlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Elbetde şu günkü gepleşigimizde aýdymçylamyda usatlyk bilen sadarnarlyk eden biziň usat sadarnar ýetdemiz meýlis täjribe hemde nurguly hojamgulyfa. Şeýle-de toýly oradygelli hemde öwüd gelmrat ýetler size de köp sag bolsun aýdýar. Elmadama saatlaňyz ýurdumyzda geçirilen toy bayramlarda ýaňlanyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Arkada arzu goýup bakşan bolsun. Agda bir ýyllaryň bir ten jan bolsun. Şöhratyň beýgelip asmana galsyn. Arkadagyň bag terpaýyn ýapany Türkmenistan rawasyň watany. Elbetde öňe diňe öňe jan watanym Türkmenistan diýip ýurdumyzy bedew wady bilen öňalp barýan, ýurdumyzy rawaslygyň, bagtyarlygyň ýurduny öwren, medeniýet halkyň kalbydyr diýen gahrman arkadagymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, belent başyňyz hemişe aman bolsun. Goý atalarymyzyň arzu umytlarynyň bina bolan garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan meýlägem dowam bolsun. Türkmenistan rawasyň watany ady bilen ösüşi menzillere sary gadamyran berkarar döwletimize rawaçlyklar, üstünlükler ýar bolsun. Agdy bir ojaklaryňyzda çağı gülküleri, aýdym sadyň şirin owadlary hemişe belent ýaglansyn. Ýene-de ýaşy günlerde Türkmen owady tili aýlymyny diýdarlaşýansak, hoş wagtyňyz.